29-njy iýulda Türkmenistanyň döwlet telewizionyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan güni bellenildi. Bu münasibetli Mar vilayatynyň merkezi mescidine sadaka berilipdir. Oňa gatnaşan türkmen müftisi görünür görünmez belalara garşy prezidenti amanlyk diledi. 2019-njy ýylyň 29-njy iýuny güni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 62 ýaşady. Berdimuhammedowyň 62 ýaşy döwlet mediasyna görä peýgamber ýaşy bolup bu münasibetli Mar vilayatynyň Gurbanuly Hacı mescidine toy sadakasy berildi. Prezidentiň adyny götürýän mescidde 29-njy iýulda eden doga dilegini ýurduň baş müftisi Berdimuhammedowyň görünür görünmez belalardan aman bolmagyny Hudaýdan diledi. Edidallam arkada prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow erenler pirler ýar bolup gözden dillen görnögörmez howp hatarlardan gorap öz nazarynda aman sakly diýip baş müfti dileg etdi. Döwlet medeniýeti görünür görünmez howp hatarlary aýdyňlaşdyrmady. Ýöne soňky döwürlerde ýurduň din wekilleri prezidente jan saglyk dilep, onuň düşmanlary diýilýänlere wagtal gargyş okap çykyş edip başlady. 29-njy iýulda Marynyň Gurbanuly Hacı mescidine berilen toy sadakada prezident Berdimuhammedowyň adyndan mescide Muhammed Peýgamberiň keşfi beýan edilýän arapça Hilye-i Şerife sowgat berildi. Onlar şeriaty dini ýanaşlary bilen baglylykda uzak möhletli türme tutsagylygyna hökm edilen Türkmenistanyň häkimetleri Marynyň mescidine prezidentiň sowgat beren Hilye-i Şerifini maňlaýyna sygmak üçin nowbata durdy.